Salam watandaşlar! Türkiýede we Türkmenistanyň içinden daşary ýurda gidýän uçarlaryň gatnaýan uçarlarynyň kassasynyň agzynda ýüzlerçe türkmenler jemlenşip öz watanymyza üç ýyldan bäri dolanyp bilmän her hili ýalan bahanalar bilen halky äsgermän içinde we daşynda galan türkmenleri orsuň gelmişek jenaýatçy topary bilen Türkmenistandaky jenaýatçy toparyň eden-etdiliklerine garşy durup, kassanyň gapysyny depip başladylar. Berekella türkmenler! Bu gün biz bir millet bolup kassany depip başlasak, ýakyn aýlarda bu jenaýatçy toparyň depesini ýumruklap depip, köki-damary bilen goparyp halkyň öňüne çykaryp eden jenaýatlaryna jogap berdirmelidiris. Halkdan soraman hiç bir prezident, hiç bir gelmişek terror toparynyň kanuny bolup ýalňyş hereket etmäne haky ýokdur. Hökmany ýagdaýda halkyň öňünde olar jogapkärlidir. Ýenede müň gezek berekella watandaşlar kassanyň gapysyny Içinde we daşynda günde depmeli, tä türkmen halky azatlyga erkinlige çykýança. Türkmenistany halkyň özi dolandyrmaly, watandaşlar. Orsuň gelmişek jenaýatçy topary dolandyrmaly däldir. Hiç kanuny ýagdaýda şu zatlar bolýan däldir. Biz öz hakkymyzy, hukugymyzy talap edip, öz Türkmenistanymyzy halk bolup, halk dolandyrmalydyrys. Sag.